أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh Hormatly musulman doganlar! Allahu tebarek we teala nobatdaky juma gününde edýän we etjek taat ybadatlaryňyzy, etjek doaý dilegleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşerinde rahmet edip razy bolup Pygamber aleýhissalatu wessalamyň şefaatyna nail eýlegen bendelerinden aýlandyrsyn. Hemmämize-de haky hak bilip hakyň yzynda gezmekligi we nahaky nahak bilip nahak zatlaryň garşysynda göreşmekligi we nesillerimizi-de şonuň ýaly salyh sadyk adamlar edip ýetişdirmekligi Allahu tebarek we tealanyň özi ihsan eýlesin. Eziz doganlar, geçen dört jumgamyzda Şeýtan aleýhillananyň hileleri barada wagyz edipdik. O, Şeýtan aleýhillananyň kafyrlary aldaýşy barada, fasyk adamlary aldaýşy barada aýdyp berdik. Soňra-da baýlary aldaýşy barada, olara berýän waswasa hileleri barada aýdyp beripdik. Enşalla bu jumamyzda-da Allahu Tagalanyň synag maksady bilen garyplyk berýän adamlaryny, garyplyk nesip eden adamlaryny Şeýtan aleýhillana nähili aldajak we garyplygy nähili göz bilen kabul etmelidigini Allahu tebarek we tealanyň we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň aýdan sözleri bilen inşallah wagzymyzy dowam etmeklikçi. Inşallah indiki jumamyzda-da ulema alym adamlary allaýşy barada wagyz etmeklikçi. Oňa-da bir aýratyn juma aýyranlygymyzyň sebäbi ulema alym adamlaryň hile berşi başga bolýar. Ulama alym adamlara hile berşi şeýtan aleýhillananyň başga bolýar çünki ulama alym adamyny aldamaklygy şeýtan aleýhillana birinji özüne öň iş tutýar öň planynda goýýar çünki ulamany alymy aldasa onda yzyna düşýän kän adam bir okda kän towşan urjak. Şonuň üçin ulema alymlyk nesip eden doganlarymyza Allahu tebarek we teala ba amal bolmaklygy nesip eylesin. Onam inşallah indiki jumamyzda dykgatynda Allahu teala başymyzy sag etse ýetirer. Indi garyp adamyny şeýtan aleýhillananyň berjek waswasasy bilýäňiz hemmämizem şeýtan aleýhillanany hemişe özümize duşman tutunmaly. Allahu tebarek we teala näme diýdi? Her jumanyň başynda-da ýatladýan meselämiz şol bolany üçin Auzubillahi mineşşeýtanirrajim ikilenji suranyň 168-nji aýatynda Ve la tettebi'u hutuwatiş-şeýtan innehu lekum aduwwun mubin Siz şeýtanyň işleriniň yzyna düşmäň. Şeýtanyň waswasa berýän haram işleriniň yzyna düşmäň. Hakykatdan-da şol şeýtan siziň üçin äşgär bir duşmandyr diýýär. Ýagny, özüniň düşjek dowzahyna sizi-de Alla ogşap eýdip-beýdip, hawa, lagnata eýe bolmaklyga sebäp etjek bir duşmandyr. Hawa, Allahu Tagala aýdýar, ol meniňem duşmanymdyr, sizem özüňize ony duşman biliň diýýär. O siziň öz duşmanyňyzdyr diýýär. Indi şeýtan aleýhillana garyplara, Eý garyp! Sen bir dogruçyl adam, gowy adam, hawa, halkyň namysyny degeňak, erbet işler edeňak, köplenç hakykatan şu ýazylan metin eziz jemagat şu. Arapçadan hem terjime edilen şeý şuny ýaly ulema bir jan edip ýazypdyr-da, sorandyr, idändir, görendir-de, yzarlap görendir. Hakykatdan hem köp adamyny görýän welin, Allah saklasyn. Owwaly bilen şeýtan aleýhillana garyplara waswasa nämede berýär? Aý hany Hudaý tagalaň adalaty? Hany pylany erbet adam, haram adam ol baý bolup dünýäň hözirini görüp ýör. Näme gowulygy bar şoň? Adamam aldaýar, erbetligem edýär, zyna-da edýär, aragam içýär, ýöne baý bolup gül ýalak ýaşaýar. Emma men adama zat degemak, adamyň namysyna degemak, adam aldamak ol men garyp. Hany Allanyň adalaty diýip, diýdirip, şeýtan aleýhillana garyby näşükürlik bilen aldajak. O Allah jelle jelaluh söýensoň baý edip, ýigrenensoň garyp etmeýär. Öňem bir jumamyzda, geçen ikide-de aýdypdyk. Söýenleriniň nijeme hasynyň garyplary bar. Ýigrenip, garyp etdimi-de, olar öwlüýä bolup gitdiler. Allanyň dostlary bolup, ulema bolup gitdiler. Hatda pygamberlerden garyp edenleri bar. Ýigrenip etdimi? Ýok, synag üçin etdi. Baýlaryň içindenem söýýän pygamberlerindenem, söýýän dostlaryndanam baýlyk berenleri bar. Hawa, söýýän dostlaryndan garyplygy berenlerem bar. Duşmanlaryna baýlygy berenem bar, garyplygy berenem bar. Bu Allahu tebarek we tealanyň bir synagy. Baý, baý öz ýerinde haýyr-hasanat bilen synagdan gowy geçjek bolmaly, garyp-da sabyr-şükür bilen gowy geçjek bolmaly. Garaz şeýtan aleýhillanany, şeýtan aleýhillany garyp adamyny Ol Allah Tagalada hawa, adalat bar bolsa o haramlyk edip ýören bolçulykda ýaşatmazdy. Sen gowy adamam welin, hawa, garyp ýaşadýar diýip, adalatyna näşükürlik edip, adalatyna şübhelendirip, dinden çykarjak bolardy. Eger Hudaý saklasyn, nauzubilla, Baýlary haramlyk edip ýören adamlar-a baý bolýar. Menem bir haramlyk edemagam bolun garyp ýaşan. Hany Allahyň adalaty diýäýse dinden çykýar-da bi. Allah saklan, nauzubilla. Hudaýa şükür bu bir ylym bolansoň size aýdýar. Türkmenlerde ony ýaly garyp ýok Hudaýa şükür ata-baba gelýän türkmenlerde iki-ýeke bir orsa ors sämine gidenrägi imandan wagyz-nesihatdan daşda bolanragy bolaýmasa türkmenleriň hemmesi baýy-da şükürlidir, garyby-da şükürlidir. Ýöne heder etmekligimiz üçin, bilmekligimiz üçin ylym görnüşinde size indi wagyz edip berýär. Hop. Şeýtan aleýhillana şeýdip waswasa berjek. Emma her bir mülk eýesi öz mülkünde islänini edýändir. Her bir mülk eýesi öz mülkünde. Meselem, bir gysym topragym bar boldy. Islesem, tozana tozduryp goýberýän, öz mülkümde-de. Islesem, palçyk edip, ondan käse ýasajak, çäýnek ýasajak, haýyr görjek. Şuny bellemeli, El-mutasarrifu fi mulkil gaýr. Başgaň mülküne el urýana zalym diýip aýdylýar. Indi Şeýtan aleýhillanam bu garyby şeýdip, Hä, Allatagala adalatly bolýan bolsa meni garyp etmezdi, men halal adam-a, o baýlary haramlyk edýänler baý et diýip, şu erbetlige Allatagala adalatsyz, zalym, zulum edýär saňa diýip waswasa berjek bolsa, şuny bilmeli, zalym diýip başgaň zadyna el goýýana, başgaň malyna el goýýana zalym, adalatsyz diýilýär. O Allah asman bilen ýer aralygynda hemme zat öz mülkünde dälmi? Eger öz mülkündäki zadyny islese garyp eder, islese baý eder. O Allanyň adalaty, Allanyň zalymlygy we ýa adalatsyzlygy däl. Ýetesarrafu keýfe ýeşä, Allahu Tagala öz mülkünde halan zadyny eder diýýär. Zalym diýip kime diýilýär? Başgaň mülküne el goýup, islese islemese zadyna el goýup elinden kakyp alýana zalym diýilýär. Emma o Allah Seni garyp etdi, sen öz mülkündäki baýlyk-da öz mülkünde, sen özüň-de ýokduň, hiç zatdyň, seni bar etdi. Emma ebedi bir ýaşaýyşda seni bir zat etjek bolýar, seni synaga ugradypdyr. Ebedi ýaşaýyşda bir zat bol diýýär, saňa synag meýdançasynda özüňe haýyrly bir zady buýurýar, özüňe haýyrly bolan bir zady et-de diýýär, synagyndan geç, ebedi ýaşaýyş jenneti bereýin diýýär. Sakyn hiç şeýtan aleýhillananyň bu waswasasyna aldanmaly däl. Allahu tebarek we taala hemişe adalatlydyr we öz mülkünde islänini edýändir. Hawa. Allah saklasyn, şeýtan aleýhillananyň hilesi kän-dä. Eýdip-beýdip her bir adamyň ejiz tarabyny tapyp şoňa görä barjak. Baý adamyň ýanyna baranda bir hili, geçen gezek aýdypdyk näme waswasa berýär. Garybyň ýanyna gelende iň ýumşak tarabyndan, ulamaň ýanyna gelse-de iň adamyň Hezzet diýilýän zat adamyň ýüzüni öwmäň diýilýäni ýöne ýerden däl-de. Sen gowy, eý, sen ulamara, sen alym-ow, sen köp okadyň, seni köp sylaýarlar, o kimmiş diýip, özünden başga bir alymlyk nesip edene göriplik etçilik etdirjek, ýene etdirjek, ulumsylyk saljak. Şuny belläňde goýuň. Indi aslynda garyplyk bir nygmat, häzir o barada-da Pygamber aleyhisselamyň hadys şerifleri bar, ony aýdyp berjek. Ulema bilen baý indi muny gep uzar gider wagtymyz az. Ulema bilen baýyň ýagysy kän näme üçin çünki Allah Tagala bir zady biliň her bir meselem telefon satyn alyň bir zat satyn alsaň döwürde mysal getirýände gapdalynda hökman bir zady bardyr şoň pasportçygy bardyr komplektinde bir zat çykýandyr. Allah Tagala şu baýlygy berýär-ä şo baýlygy berende şoň korobkasynda komplektinde ulumsylyk bar. Gelýär o baýlyk gelse ol seň kim bolaý gapdalynda gelýär o ulumsylyk. Seň şol berlen baýlyga şükürhanaň şo ulumsylygy ýeňmekligiň. We komplektinde çykýar bir aýratynja paketde gysgançlyk. Sen şo gysgançlygy ýeňmeli, ulumsylygy ýeňmeli şo baýlygy baýlyga şükürhanaň şo. Baýlygy hak etdiň bolýar şo. Baýlygyň gapdaly bilen gelenje ulumsylyk bilen gysgançlygy ýeňdiň, inşallah, sen şo baýlygyň şükürhanasyny berdiň. Alymlyk gelse, edil şo alymlyk, ulamalyk geldimi, oňam edil komplektini gapdalyndan ulumsylyk bilen Bir adamyny özünden, özüni gowy görüp özünden özgäni hiç saýmak gelýärmi? Şony ýeňmeklik pespäl bolup, hä, men ilden artykmaç däl, olar am, men alym diýmän, men Allatagala maňa ylym berdi, näme üçin berdi? Şu am adamlary ylymly et diýip berdi, şu am adamlara hyzmat et diýip berdi, meni tanat diýip berdi diýip, özüňden özgäni özüňden artyk görüp, men bir hyzmatçy, näme hyzmat? Allatagala ylym bilen hyzmat et diýip maňa ylym berdi, men şu garyp-gasarlara, am adamlara, ylymsyz adamlara ylmym bilen hyzmat edeýin, men şularyň guly, şularyň hyzmaty, şulara hyzmat etmeklik bilen, şulary razy etmeklik bilen men Allanyň synagyndan geçmeli diýip, Özüňden özgeden özüňi pes görmek. Ana, men-menlememek, men-menlikden özüňi daşlaşdyrmak, ana şol ulamalar, alymlaryň şükür haly. Onuň üçin giňişleýin indiki jumamyzda aýdarys. Garaz indi Hudaýa näşükür edip bilmedimi, Şeýtan alaýhylana gelip, Aý sen garyp, näme hany Allanyň adalaty diýip was-wasa berdi, mundan ýeňil, Ýok, Allatagala adalatsyz bolansoň eden-ä, indi Allanyň adalaty ýerinde, Allatagala maňa synag üçin berdi diýýämi? Bu gezek Şeýtan alaýhylana garyba başgaça was-wasa berjek. Eý garyp, baýlary ilki Ýaradyja Hudaýtagala küşgürdimi garyby? Başarmady-da. O şükürini ýerinde sakladymy? Bu gezek baýa küşgürer diýýär, göriplik etdirjek bolar diýýär. Eý garyp, bu baý dogry işleýän däldir. Haramlyk edip garyplaň hakyny alýandyr. Seň hakyňdan kesip baý bolýandyr diýip, garyba bolan bir ýigrenç, öýke döretjek bolar diýýär. Şeýtan aleýhillananyň waswasa bermesi şu eziz jemagat. Ilki Hudaýyna näşükür etjek bolar diýýär. Hudaýyna näşükür näşükür edip başarmadymy, onda baý adamlary küsdürjek, baý adamlary ýigrendirjek, baý adamlara öýke saklatdyrjak bolar diýýär. Allah olam. Ony başardymam, imanyny alýardy. Imany ejizletjek, bu sapar imany ejizledenden soň, täzeden Hudaýa näşükür etmeklik maňa näme? Aňsat düşdi. Oýda Pygamber aleýhissalatu wessalam kine, garyp adamlar şeýtan aleýhillananyň berýän kinesine aldanyp kalbyňyza öýke saklaýmaň diýýär. Çünki, El-mu'minu leýse bihakudun, Mu'min adam kine saklamaz diýýär. Ýene bir hadysynda Pygamber aleýhissalam näme diýýär? Al-hukudu wal-hasadu ya'kulani hasanati kema ta'kulun narul hataba. Ýagny, ýürekde kine saklamaklyk bilen göriplik göýä oduň oduny iýşi ýaly adamyň eden ybadatynam iýýändir diýýär. Bir oduny alaga-da oduň üstüne atýaň, topbaja bir gatyja ot, agaç edil bir sanyja minudyň içinde küle sowrulýan bolsa, Bir adam kalbynda öýke-kine saklasa, bir adam özünde ýok ylym başga özgesinde bar bolsa, özünde ýok baýlyk başga özgesinde bar bolsa, özünde ýok zat eýleki musulman doganynda bar bolsa şoňa begenmän şoňa göriplik etse we birde haksyz ýere hakly bolsun haksyz bolsun kalbynda öýkäni saklamaklyk diýipdir. Şoň imanyny şoň eden haýyr-hasanatlaryny, sogaplaryny Ot oduny nädip kül edýän bolsa, şu öýke-kine seniň şu haýyr-hasanatyň imanyňy çekip kül eder diýipdir. Heder ediň diýýär-de, ýene-de gaýtalan, ýürekde kine saklamak bilen göriplik göýä oduň oduny iýişi ýaly, adamyň eden ybadatyny puja çykaryp, kül edip sowurýandyr diýýär. Şonuň üçin eziz doganlar, gaýrat etmeli. Garyplyk nesip eden bolsa, Garyp bolanyňyza gynanmaly däl, baýlardanam kine saklamaly däl. Allatagalanyň bu bir fazly-keremi, şükür etmeklik üçin, synag etmeklik üçin, men şükür edeýin, sabyr edeýin, sogap gazanaýyn diýip Alla beripdir diýip, sabyrly, kanagatly bolmaly. Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme Allahu Teala ygtyýar berýär. Näme diýip ygtyýar berýär? Eý Muhammed aleýhissalam sallallahu aleýhi wesellem, Mekgedäki Betga atly bir dag bar edi. Şo dagy gyzyl edip bereýin diýipdir. Allahu Teala. Pygamber sallallahu Allah ýigrenimi-de garyp, garyplygy kän çekdi başynda. Hezreti Aly kerremallahu wejh. Men ylmyň bir şäheri bolsam, Hezreti Aly kerremallahu wejh ol ylym şäheriniň derwezesidir diýýär. Ýagny şo ylyma giriş bir ýoldur diýýär Pygamber sallallahu. Hezreti Ala. Hezreti Aly kerremallahu wejh garyp bolmady. Hatda Allahu Tagala Pygamber aleyhissalama Betga diýilýän şu dagy men saňa gyzyl edip bereýin ýa Resulallah diýdi. Pygamber aleyhissalam kabul etmeýär. Hudaýymyň bereni maňa bolýar, adamyň başyny alyp durýan zat ýok, bäş günden ýene ölüp gitmeli, kyýamat güni Allanyň öňünde hasabat bermegem gerek, maňa şu garyplygym bolýar diýip saýlamaýar şony. Emma doga edip Amin diýdi Pygamberimize, ol diňe Betga dagy däl, dünýäni gyzyl edip berjek Allahu tebaraka we taala. Hatda günlerde bir gün garyplygy Pygamberimiziň söýýändigini aňladýan bir waka, bir sahaba gelýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna. Gelýär-de, Wallahi, ýa Resulallah, inni la uhibbuke diýýär. Allaň adyndan ant içýän ýa Resulallah, men seni şeýle söýýän, şeýle gowy görýän diýýär-de. Onda Pygamber aleyhisselam, Unzur ma tekul diýýär. Eý, sahabam diýýär, bir oýja oýlanş, pikirlen diýýär. Bu sözüňi diýmäkäň gowja bir pikirlen diýýär. O sahaba ikinji gezegem gelýär, Ýa Resulallah, Allaň adyndan ant içýän, men seni şeýle söýýän diýýär. Sen oýlanş, bir pikirlen diýýän sözüň yzy bar diýýär-de. Üçülenji gezegem geldi diýýär. Ýa Resulallah, Allaň adyndan ant içýän, hökman, hökman men seni gowy görýän, men seni söýýän diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem aýdýar, Eger sen meni gowy görýäniň çyn bolsa, bar, git dänim, garyp bolmaklyga taýynlanyber, her kim meni söýse, siliň oýa, oý ýere gaýdyşy ýaly, garyplyk oňa garşy gaýdar diýýär. Ýani oýlanyş diýýäni, sen bir barly adam, kyndyr meni söýmek diýýär. Men garyplygy saýladym, söýenlem-de garyplygy saýlamaklygyny islärin diýýär. Ýani her bir sahabaga gidiň garyp boluň diýen-ä. Ýöne söýýän bolsaň özel aýratyn ýanynda boljak bolsaň men garyplygy saýladym, meni söýseň meň bilen bolmaly bolsun diýýär. Eger meni söýseň, bir sil gelende o ýere basym gaýdyşy ýaly garyplyk oňa tarap gaýdar diýýär. Pygamber aleyhissalatu vesselam. Şonuň üçin pikirlen diýýän şol. Ýani ýollar geler, watan üçin, din üçin bar baýlygyň harajatlaryňy sarp etmeli borsuň, garyp düşersiň, şoňa taýynmy diýdigi-de. Ýani men öýle birisi, şeýle birisi men Allah rızasy üçin bir zat etmeli bolanda, aý bolýar-laý, bähbit bolsun-da diýip, zapasda bir zat goýamak, beýlede girewde bir zat goýamak. Şu Alla rızasy üçin şol bir iş etmelim, şol iş bitmesi üçin malym, janym, dünýäm, hemme zadymy sarp etmäne taýyn men. Garyplyk haçan gelse geläý men diýýär. Şoňa taýynmy diýdigi-dä şol. Al-fakru iftihari, garyplyk meniň guwanjymdyr diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şonuň üçin Pygamber aleyhissalatu vesselamyň guwanjy garyplyk eziz jemagat. O garyplygy-da başarmaklyk gerek ýöne. Pygamber aleýhissalam garyplygy bilen buýsanypdyr, garyplyk meň buýsanjym diýipdir, men diýen taýpasy bar eken, men pylan, men pygamber diýip, ýa meň taýpam pylanlar diýip at abraýly taýpasam bar. Ne taýpasyndan, ne pygamberliginden men-menlik etmändir, meň guwanjym, begenjim, guwanýan zadym garyplygym diýipdir. Hatda Allahu tebarek we tealaga pygamber aleýhissalam şeýle doga edipdir, Allahümme ahyini miskinen We emitni miskinen, wahşurni miskinen. Hudaýa, eý Allahym, meni direldeňde garyp edip direl. Öldüreňde-de garyp miskin edip öldür. Kyýamat gününde meni garyp edip, miskin edip ýene-de galdyr diýipdir. Pygamber aleýhissalatu wessalamyň duasy. Munuň bir fazly-keremi bolandan soň pygamberimiz beýle diýýändir. Indi ýene bir hadysynda näme diýýär? Jennete birinji garyplar girer diýipdir. Bu garyp diýen her bir gören garybyň-da şükürli bolan, sabyrly bolan, garyplygy özüne dereje bilen Allahu Tagalanyň bir iki günlük bir synagy diýip düşünip, Allanyň garyplyk bilen beren synagynda bolmalysy ýaly bolup başaran adam, başaran garybyň formy bu. Jennete birinji garyplar girer, baýlar hasabyny berjek bolup, ýagny öz baýlyk edip berlen hasabyny, baýlyk edip berlen amanadyň hasabatyny, rewizini geçip bilmän, 500 ýyl giç girer diýipdir. Şonuň üçin beý diýilse garyplaram, baýlaram gynanyp oturmalylar, ahyry bir geljek 500 ýylam bolsa basym geçjek o taýda. Allahu Tagala baýy-da söýýär, garyby-da söýýär bir ýagdaýda, takwa bolan ýagdaýda. Baýy baý bolany üçin söýmeýär, takwa bolany üçin söýýär. Baýy baýlygyndan sahy bolup bir zat çykdaýjy edeni üçin söýmeýär, şol çykdaýjysyny Allah rızasy üçin edeni üçin söýýär. Garyby garyp bolany üçin söýmeýär, garyby şo beren garyplygynda şükürli, sabyrly bolany üçin söýýär. Kim bolsaň bol, baý bol, garyp bol tapawudy ýok. Her halda Allanyň et diýenini edip, etme diýeninden gaçyp, Allanyň ryzasy üçin ylgamaklyk, Pygamber aleyhisselamyň ähli sünnet wel jemagat ýolundan ylgamaklyk, ana Allanyň söýgüsini gazanmaklyk şol. Ýöne Allahu Teala kime ony garyplykdan nesip edýär, kime ony baýlykdan nesip edýär, kime ony alym ulamalykdan nesip edýär diýjek. Şonuň üçin gaýrat etmeli, sabyrly, kanagatly bolmaklygy elden bermeli däl. Hatda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem döwründe bir topar sahaba bar eken. Oba mesjide gelýän ekenler, oňa Ashaby Suffa diýýärler. Mesjidiň bir bölüminde ýanlarynda hemişe gylyçlary, naýzalary, ýaraglary bir gapdalda dur. Hemişe şu mesjidiň bir ýerinde ne gazanç bilen, ne iýjek-içjegi bilen Pygamber aleyhissalatu vesselamyň töwereginde diňe ylym öwrenýän ekenler. Pygamberimiz bulara ylym berip duran. Eger watany goramaly bolsa, duşman bir serhetden bir ýerden geçip, duşman saldyryp, duşman musulmanlara bir haýbat atýan bolsa, gylyçlary ýanyna taýyn hemen ylgap gider ekenler. Bir gün namaza durýarlar. Muny Fadalet ibni Abdullah diýlen bir sahaba gürrüň berýär. Men bir gün ertir namazynda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyndadym diýýär. Şol Ashaby Suffanyň adamlaryndan birnäçe adam açlygynyň derdinden namazda dik durup bilmän, açlykdan ysgynsyz bolup, gürpüldäp ýere ýykylýar diýýär. Şol wagtda bir adam gaharlanýar muňa. Başga bir namaza duranlaryň biri gaharlanýar-da, Bular bir bir süri däli adamlar, näme beýdip, hawa, ýöne ylym okap ýatyrlar, uruş bolsa-da gidýärler, işleri ýokmy, gidip bir aç garynlaryny doýursadylar diýip, Hüňürdäp, gaharlandy diýýär. Bu Alla ryzasy üçin özüni pida edýär, Alla ryzasy üçin özüni özüni goýýar-da. Ony pikirlenmeýär. Hüňürdeýär şeýdip. Muny Pygamber aleýhissalatu wessalam eşitdi diýýär. Kim diýdi? Pylany diýdi. Gitdi diýýär öýüne. Bardy-da aýtdy diýýär. Eý, pylany! Sen şolaryň hakynda şeýle bir zat diýipsiň. Sen şuny billänim goý, şolardan aňyrda Hudaýyň ýanynda eziz ýokdur. Meniň ýanymda-da şolardan aňyrda eziz ýokdur. Eý, jemagatlar! diýip, köpçülige-de ýüzlenýär, Eger siz şu, siz şu garyplykda näme dereje barlygyny bilsediňiz, garyp bolmaklykda bir dereje bar, şo derejäň nämedigini bilsediňiz, siz Hudaýtagaladan arzuw edip dilärdiňiz şo garyplygy diýipdir. Ýagny, takwaňyz, imanyňyz ol kyýamaty ihsanan, görerjesine, hany görmeýäň, görerjesine, Allany söýüp, ol kyýamatda nämäň näme boljagyny, kime näme dereje beriljegini ihsanan bilsediňiz diýýär. Siz dünýäni terk edip, Allahym maňa ber şu garyplygy diýip Hudaýdan garyplygy dilärdiňiz. Ýagny garyplykda sabyrly bolmak, garyplykda sabyrly bolup, garyp halyňda Hudaýyň ýolunda gezmekligiň derejesi aýdardan aňyrda kän uly bolmalydyr. Şonuň üçin Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir zatda o garyp bolanlara-da sabyrly bolmaklygy we garyplygyň derejesiniň ululygyny ündäp geçipdir. Al-fakru şeý'un inde'n-nâsi zeýnun indallah. Garyplyk adamlaň gözi bilen seredeňde bir aýyp ýalak bir zatdyr diýýär. Ýöne zeýnun indallah, Hudaýyň ýanynda bir zynat, owadanlykdyr garyp diýýär. Garyplyk Hudaýyň ýanynda bir owadanlykdyr, ynsan gözi bilen bir başga bir zat bolup biler diýýär. Emma Allaň öňünde Garyplyk bir zinet, bezegdir, owadanlykdyr diýýär. Ýagny mundan maksat şul eziz jemagat, dünýä gyzmazlyk. Bu dünýä gyzmaklykdan eliňi çekmeklik näme maksady bilen? Eger birden dünýä gyzaýsam, dünýä meň elimde köp bolaýsa, azmaklygyň ýoly, ugry ýoly köp bolýar, birden azaýmaýyn diýmek, şo manada. Hä, bu diýilse, garyplygy söýüp, diňe garyp boljak bolmalymy? Ýok. Baýlykdan gaçjak bolmalymy? Ýok. Allah saňa gujur-gaýrat beren bolsa, baý bolmaklygyň ýollaryny açan bolsa, baý bol. Baýy-da Allah söýýär, eger baý bolup Allah ryzasy üçin garyplyk bilen synag edýän adamlaryna eliňi uzatmaklyk. Ony Allah islänine berýär elbetde. Ýöne islänine berýär diýende bize-de bir erk-irade goýupdyr Allah Tagala. Sen bir zady isläp jyrjaşsaň Allah şony berýär. Şonuň üçin baý bolaýdyňmy, Allahyň söýgüsini gazanmak munda-da bar. Emma takdyrynda garyp bolanlar garyplygyna gynanmaly däl. Hawa. Allah'yň öňünde artyk bolmaklyk derejesinde bir zatlar beripdir, şony bilmeli. Bir gün Pygamber aleyhissalatu vesselam bir ýerde oturypdy diýýär-de, şonda bir baý adamyň gapdalynda oturan bora çemeli. Gapdan biri girip diýýär. Bir garybrak adam girip diýýär. Şonda şu gelen adamyny tanaýaňmy? Nähili adam? Muň düşünjesini bilýär, şoň düşünjesini täzelejek bolýar-da Pygamber aleyhissalam. Şu gelýän adamyny tanaýaňmy? Nähili adam diýip diýýär. Ol seredip görse bir garyp adam, eşikleri ýyrtyk ýamalgy, ol Bir köneräge çykgyn zat diýip bir garyp adam gelýär. Onda Pygamber sallam aýdýar, Ýa Resulallah, bu adamyň bir gepini üns, bu adamyň bir gepini üns berip ýörmeli adam däl, gudaçylyga gelse, ýa töwella gelse, gudaçylygam töwellanam kowalma, kabul etmeli adam däl, bir kowup goýbermeli adamyň biri, bir dereksiziň biri diýip diýýär. Hä, belläp goýdy Pygamber aleyhisselam. Yz ýany bir baý adam gelýär. Onda Pygamber sallam aýdýar, Eý pylany, bu adam nähili adam diýýär. Onda başlady diýýär. Bu bir abraýly adam. Hawa. Bu gyz, bu gyzyň sorap geläýse gudaçylyga muňa hökman bermeli. Hawa. Töwella berse-de kelin bilen töwelladyny kabul etmeli diýýär. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Eý, diýýär, arkanda kakdy-da, şuny mellede goýgun diýip diýýär. Şol soňky gelen, ýagny o baý kemsiden-a, muň düşünjede, muň düşünjesindäki baý garyp diýlen düşünjäň tersdigini düşündirmeklik üçin aýtdy, gelen baý, soňky gelen baýy kemsitjek bolup aýtmaýar. Şol soňky gelen baý diýýär, ýer bilen asmanyň aralygynda dolup dursa diýýär. Bak, on sanagy ýa ýüz sanagy ýa müň sanagy ýa million sanagy diýmeýär. Ýa Ýer şarynda bir milliard, on milliard adam sygýan bolsa, bu on milliard adam diýmeýär. Ýer bilen asman aralygynda şol baý doly bolsa diýýär, öňki birinji gelen garybyň Hudaýyň gözüniň öňünde diýýär, birçe ýokdur diýip diýýär. Şol so birinji gelen bir garyp, şükürli garyp bolsa, ýer bilen asman aralygy dolup duran baýdan haýyrlydyr diýip diýýär, baýdan gowudyr diýip. Muny baý bolup, garyby hiç zat görýän adama wurgulap aýdýar pygamberimiz. Çünki baý nädip jennede girmeli? Nädip girmeli jennede? Garybyň baýdan afzallygy. Baý şol garyba Allanyň baýlyk beren beren synagyndaky garyba bermelisini berip, hakyny berip girmeli. Kyýamat gününde baýyň başyna birinji musallat boljak zady näme? Baýlygy nämäň esasynda? Haryt diýjek, Maňa zekat sadaka bermedi, men kemsinip gezdim, men hawa kyn gün ýaşadym. Töwereginden garyndaşlaryndan şoňa zekat bermeklik kim borçly bolan bolsa tutuljak gel bäri bermediňmi? Bermedik bolsaň al saňa musallat. Haryt senden razy bolmadymy baýyň güni waý halyna. Eý elbetde baýlygyny sadaka zekadyny ýerbe-ýer ulanmaýan baýyň haly bu. Şoň üçin Baý-da gowy Allaň öňünde hälki aýdyşymyz ýaly ýerlikli baýlygynda bolsa, baýlygynda ýerlikli alyp, baýlygynda Allah we pygamberiniň isleýşi ýaly baý bolsa. Garyp-da Allanyň öňünde gowy, garyplygynda Allah we pygamberiň isleýşi ýaly bolsa. Garyp-da Allanyň öňünde ýigrenji, Garyplygynda Allah we pygamberiniň isleýşi ýaly bolmasa, baý-da Allanyň öňünde ýigrenji, baýlygynda Allah we pygamberiniň isleýşi ýaly bolmasa. Şonuň üçin eziz jemagat, berk durmaly. Sahabalaryň içinde Abu Zerr Gyfary diýlen bir garyp sahaba bar eken. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýer bilen asmanyň arasyndaky adamlardan şundan gowy, sadyk, wepadar adam ýokdur diýip, Öwüpdir-de. Özi-de sahabanyň içinde iň garyp eken. Hatda hezreti Isa aleýhissalama-da şeýle meňzeýän bir adam eken. Onuň üçin hawa, Hudaý Tagala bu aýdan zatlarymyzdan maksat, bu aýdan zatlarymyzdan bilmeli, öwrenmeli zadymyz eziz jemagat, Allah bendäni baý bolany üçin ýa garyp bolany üçin ýigrenip söýýän däldir. Diňe takwa bolany üçin. Hezreti Osman razyýallahu anhu alyp görüň. Bu Ebu Zerr Gyfary hezreti Isa aleýhissalama meňzeýär diýdik. Özem şeýle garyp diýdik. Allah söýüpdir. Pygamber aleýhissalam ýer bilen asman arasyndaky bolup geçen ynsanlaryň hemmejesinden şu gowudyr, şuň wepadarlygy haýyrlydyr diýip öwüp dur şo garyby. Emma baýy-da bar-a bulaň. Hezreti Osman razyýallahu anh. Hezreti Osman razyýallahu anh şeýle bir utanjaň, Pygamber aleýhissalatu wessalamda şeýle bir sadyk birisi eken, perişdeler, perişdeler şondan utanýan, utanjaňlygyndan utanýan ekenler. Allah we pygamberiniň öňünde utanjaňlykda şeýle öňder diýip, Allahdan pygamberden nähili utanýan bolsa perişdeler Hezreti Osman razyýallahu anhdan-da şol ýaly utanýan ekenler. Özem Tebug diýlen bir jeňde näme üçin indi görýäňmi şu Hezreti Osman razyýallahu anh Ebu Zerr Gyfary garyplygynda şeýle artykmaç boldy, öwüldi. Indi Hezreti Osman näme üçin öwülýär? Tebug diýlen söweşde müň at, ýüz düýe, müň gylyç hemem 4000 sany gyzyl pul, indi moneta diýýärler-de, gyzyldan bolan pul şol Watan goragyndaky söweşe gaşyny çytman berildi diýýär. Bu näme üçin artykmaç boldy? Allanyň beren baýlygyny Allanyň ýoluna gysganmanlygy üçin. Şonuň üçin. Baý bolanda, garyp bolanda gaýrat etmeli, baýlykda Allanyň söýgüsini gazanjak bolmaly, Allanyň ýolunda boljak bolmaly, garyp bolanda, garyplygynda Allanyň söýgüsini gazanjak bolmaly, Allanyň ýolunda gezjek bolmaly diýjek. Gaýrat edeýliň, wagtymyz boldy inşallah indiki jumamyzda wagyzymyzyň dowamy bar. Indiki jumamyzda ulamalary nähilek fitne-fesat bilen, hile bilen aldaýanlygyny wagyz etmeklikçi inşallah o günlere başlaglykda Allahu tebarek we tealanyň özi nesip eýlesin. We edilýän wagyzlary edýänem, wagzy eşidýänem Allanyň öňünde dogry durup bu wagyzlara bir-birimize destek bolup, bir-birimize kömek bolup, bir-birimiziň aýbymyzy örtüp, bir-birimizi ýalňyşlyk etsek kemsidip däl-de doganym şu taýyň ýalňyş, Doganym şu taýyň gowy şu gowulygyňy artdyr, erbetligiňi aýyr diýip bir-birimize kömekçi bolmaklyk bilen. Ymamam ýalňyşyp biler, alymam ýalňyşyp biler. Normal gezip ýören jemagatam ýalňyşyp biler. Biz bir-birimiziň aýbymyzy örtüp, bir-birimize gowulygy öwredip, erbetlikden nehy edip Allanyň synagyndan geçmeli. Agzybir bolup Allanyň synagyndan geçmeli. Allahu tebarek we taala Hemmämizi söýen bendeleriniň hataryndan aýlandyrdy. Eziz jemagat ýeri gelende juma güni hany hem gutlaýyn hem doga hökmünde bolsun. Hemmämiziň hawa ýurdumyzyň bitaraplyk baýramy mübärek bolsun. Allahu Teala ýurdumyzyň bitaraplygynyň dowamatyny dowam eýlesin. Bu bitarap bolmak üçin, ýurdumyzyň garaşsyz bolmasy üçin ata-babalarymyz kän gözýaş ekip doga etdiler, kän ganlaryny syçradyp Öz janlaryny pida etdiler. Emma gün gelipdir, nesip edipdir, bize garaşsyz, bitarap döwletde ýaşamaklyk nesip edipdir. Garaşsyzlygymyzyň, bitaraplygymyzyň gadyryny bileýliň, ýurdumyzyň we ýurt erkanlarymyzyň, ýurt baştutanlarymyzyň, ýurdumyzyň raýatlarynyň Alla ryzasy üçin halal adamlar bolmasyny doga edip diläliň. Çünki ýurduň halky halal adamlar bolsa, Alla döneýin, ýurdumyz baştutanymyzy alyp görüň, haýsy birini alyp görüň Alla diýip dur. Ýurt baştutanymyz öňkimizem, şu mahalkymyzam inşallah gelejekgimizem şeýle bolsun, bir zat etse elini serip Hudaýa dileg edýär. Bir täze bir zat açsa müftimiz barýar, din geňeşimiz barýar, Bismillahirrahmanirrahim diýip açdyrýar. Bir haýyr doga edip, ilki bilen ýokdan barada elini serip mätäçligini bildirip bir doga edýär. Ullakan nygmat edijema. Bu bir ýalakalyk ýene bir zat däl, bu hakykat. Şuň gadyryny bilmeli, näme bilen? Dilegi bilen ýurdumyzyň, ýurt Baştutanlarymyzyň halkymyzyň gowulygyny dilemeklik bilen we gelejek neslimizi şu tumar ýaljak Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyza halal adamlar bolup eýe çykmalary üçin nesillerimizi gowy adamlar edip ýetişdirmekligi hem dogamyz bilen, hem terbiýämiz bilen, hem görellämiz bilen çagalarymyzy gowy ýetişdirmeklik bilen eýe çykmaly. Inşallah ýurdumyzyň dowamaty dowam bolsun, halkymyzyň gelejek nesli halal adamlar, ata-babalarymyz ýaly salyh salyha, sadyk sadyk adamlar bolsun. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin we sallallahu teala ala hayri halkihi Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin we ala sairil enbiýai wel murselin. Bi rahmetike ya Rahman. Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Haýýa alel falah. Haýýa alel falah. Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah. Amin. Allahumma rabbena we rabbe hadihi da'wati tamme we salati al-qaimati ati Muhammeden al-wasilete wal-fadilete wad-derejete al-aliyete rafi'a وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين Iki rekat mesjid namazyny.